Gözümiziň nury, başymyzyň täji äleme rahmet, Habibullah bolan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam altmyş birlenji ýaşyndaka altmyş birlenji ýaşynda, ýagny Medine-i Münewweräge barandan dokuzlanjy ýyl bolýar. Miwalaň bişip duran wagtynda, tomsuň güni gyzgyn howada adamlaň baglardan we bagyň miwelernden we kölgesinden aýrylyşasy gelmeýän zamanynda, Howada gyzgyn, ýolda daş, 700-800 kilometrlik ýol, ýolda kyn, Tebuka gaşyn gitmeli diýip sahabalaryna elam edýär. Jeňgi Tebuk, Tebuk meýdany 61 lenji ýaşynda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam elam edýär, 30 müň sahabasy bilen gitmeli. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam özi goşunyň içinde bolup, meýdana girenden iň uly jeň meýdany şol. Sahabalaryna elam edýär, her kim näçe kömegi bolsa getirsin diýip. Hak Resulullah aleýhissalamyň Iki gyzy bilen izdiwaç edip, köre-köne damady bolan Hazreti Osman Zünnureýn şo günlerde bir kerweni tijaretden çürim teýýarlap, Şama gaşyn iberjek bolup duranmyş. Bir kerwen şo durşy içiniň ýüki bilen, içinde parça-parasy bilen şo durşy kerwen şo durşy Hezreti Osmanyňky. Içindäki diýeli ýükleri bilen çofallary bilen bile. Şo günlerde şo goşuny teýýarlan günlerinde Pygambarymyzdan habar gelýär, Tebuk meýdana gaşyn her kim kömegi bolsa getirsin diýip. Eý jemaatlar! Hezreti Osman Zünnureýn şol kerweniň şo durşuny sürüp Pygambarymyzyň huzuryna eltýär, şuny saňa berýän diýýär. Tijarete Şama gaşyn gitmesin, şu diýeli, ýüki bile, çopany bile bile seňki bolsun diýip. Ýene öýüne gidip, ýene zat getirip, ýene öýüne gidip, ýene zat getirip, oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Osmanyňky boldy, mundan beýläk näme etse şony etsin diýýär. Bu gürrüňleň açyk hili ozal geçdi. Osman jenneti boldy diýýär. Ebu Bekri Sytdyk öýüni syryp, sübürip çykyp gelipdir. Ömer el-Faruk malynyň ýarsyny alyp gaýdypdyr. We her sahaba malynyň mülküniň bolşuna görä Resulullah aleýhissalamyň mübärek huzuryna getiripdirler. Bir kilo hurma getirenler dagda bolupdyr. Fagyr adam öýünde baryny getiripdir. Şol jeň meýdanyna gidenlerinde ýolda gerek bolar ýaly iýmäge, içmäge we münmäge. Tabuk meýdanyna gaşyn ugralýar. 18 nefer bir düýäň yzynda. Ýagny bir düýäni 18 nefer nowalaşyp münmeli. Mal ýene az ýetýär. 18 nefer bir düýäň daşynda. Hom Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam Hezreti Alyýa, Sen Medine-i Münewwerede meň içerimiň içinde gal diýýär. Mynafyklar ezýet berýär, hä, öz ballysyny goýdy bu tada, agyr jeň bolansoň diýip. Hom Hezreti Aly ýene şo goşunyň yzyndan ýortup baryp, Maňa yzaly kepler aýdylýar diýlende, Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Eý, Aly! Musa pygamber Tur dagyna gidende Haruny goýup gitişi ýanak, mende iki aýlyk gidip gelinmäge, ýigrim güne golaý gitişin ýol, ýigrim güne golaý gaýdyşyn ýol, ýigrim gün hemme üýşüreňde iki aý wagt aljakda. Rejep aýy gidip, Remezan aýyň içinde gelýärler. Ýigrim gün gitişin, ýigrim güne golaý gaýdyşyn, ýigrim günde şo tada-da. 50 gün kämil aňyrsy-bärsi taryhlarda gürrüň bar. Resulullah hezreti Alyýa aýdypdyr, Musa pygamber Tur dagyna gidende Haruny goýşy ýaly, men-de gidip gelýänçäm seni Medine-i Münewwerede goýdum. Uly derejedir, gal gelýänçäm mesjidi ýörüt, jemaaty sakla, içerime habardar bol diýipdir. Ine, goşun ugraýar. Ýolda iýip-içgiler az bolup, ýaprak-da iýýärler. On sekiz nefer bir diýe bolup we soňram suw az gelende diýeleri öldürip, diýäň içindäki zahyra etýän suwlaryny-da içmeli bolýan ýagdaý bilen Tebuka barýarlar. Tebuk meýdanyna baranda kafirler jeň meýdanyna girmeýärler. Kafirler-de Rumyňky. Şo taýdaky goşun aňryk obalara gaşyn, şäherlere gaşyn girip, ýüreklerine kafirliň gaty gorky düşüp jeň meýdanyna girmeýärler. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 20 gün ştada galjak diýýär. Her haçan jeň meýdanyna gelsinle, biz ştada teýýar diýýär. We 20 günüň içinde kän işler bitip, şo meýdany emniýet edip, Yslam we musulmanyň eliniň eteginde goýup, Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam ýene on bäş ila 20 günüň arasynda Medine-i Münewweräge gelýär. Altmyş birlenji ýaşynda bolan uly wakyýalardan. Medinede galanlar ýa mynafykmyş, ýa uzurlymyş, ýa Hezreti Aly ýaly Resulullaň özi gal diýenmiş, fakat üç sahaba, biri jowanmyş, fakat üç sahaba ýaltanyp galypdyrlar. Bular aýdypdyrlar, Resulullaha bize dogrusyny aýtjak diýip. Mynafyklar allaýanmyş-da, Haý, biz janymyz bilen gitjek, malymyz bardy diýip allaş, allaýanmyşdyklar. Emma bular üç bolup aýdypdyrlar, Ýa Resulullah, biz-ä nebsimiziň öňünde durup bilmedik, ýaltanyp galdyk diýipdirler. Resulullah aleýhissalatu wessalam elam edipdir, Hudaýdan şulaň tobalary kabul boldy diýip habar gelmese, şul adamlar bilen hiç kim kepleşmäne haky ýok diýipdir. 50 günläp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam-da şolaň hiç habaryny almaýardy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namaza duranda käde ogrynça gözleýänmiş şolary, emma hiç habar almaýanmyş. Tä 50 gün soňram Allah aýat inderýär, Ve alas-salasatillezine hullifu diýip o üçüsiniň-de tobasy kabul bolýar. Altmyş birlenji ýaşynda, 60 we 61 we 62-lenji ýaşynda ýetmişden kän kerwen gelip musulman bolup gitýär Hak Resulullahyň mübärek huzurynda. 70 karawandan kän, 70 kerwenden kän adamlar gelip musulman bolýarlar. 62-lenji ýaşynyň ahyrynda mübärek ömrüne üç aý galanda Hajjatül Weda, parz hajyny bitirýär. Hoşlaşmak hajy. 150 müň sahabasy bilen haj edýär. 150 müň sahabasy bilen haj edýär. Muň gürrüňi kämil geçendir. Arafat meýdanynda we Minäde we tamam hutba wagyz berilýän ýerlerde 150 müň sahabasynyň arasynda musulmanlara kän zatlary tabşyrýar. Zenanalary barada, oglan-uşak barada, bäş wagt namaz barada, diniň sütünleri barada, musulmanlaň gany, musulmanlaň maly, musulmanlaň abraýynyň hormaty barada ummatyna 150 müň sahabasynyň arasynda elam edýär. Oňam hemme wagyzlary berip bolup, şo duran jemaata aýdypdyr, Ela hel bellagtu? Eý, adamlar, men eşitdirdim dämi size diýipdir. Adamlar gygyryşypdyrlar, Kalu naam, Ýa Resulullah, sen amanaty ýerine ýetirdiň diýip. Oňam Resulullah aleýhissalatu wessalam, Allahumma şehd, Hudaýa şaýat bol, amanaty ýerine ýetirdim diýipdir. Altmyş ikilenji ýaşynyň mübärek ahyrky Gurban aýda, haj aýda. We geleýliň bu günki güne. Bu günki gün penşenbe güni. Mübärek Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek ömründen dört gün galdy. We Nebiýul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Ma'a ma kana bihi min şiddetil marad, kana yusalli bin-nas jemi'a salawatihi hatta ýewmil hamis. Şol maryz wagtlarynda-da, haly ýok günlerinde-de, kuwwaty ýok günlerinde-de Resulullah aleýhissalatu wessalam özi ymam bolýanmyş. Özi ymam bolup jemaaty eda edýänmiş, jemaat bilen namaz okyýanmyş. Tä penşenbe güni Rabiul-Awwal aýyň sekizine, agşam namazda Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ahyrky ymam bolany penşenbe güni Rabiul-Awwal aýyň sekizine agşam namazda ymam bolýar we şo namazda-da Wal-mursalati urfa, fal-asifati asfa, wan-naşirati neşra, fal-fariqati farqa, fal-mulqiyati zikra, uzran ew nuzra. Şu mübärek surany agşam namazda ymam bolup okaýar. Resulullah aleýhissalatu wessalam Indi umumylyk öňki ýagdaýlary bilen gelşinden ymam bolşunyň ahyrky agşam namazda Wal mursalati urfany goşup ymam bolup sahabalaryna ymam bolup agşam namaz okulýar. Taryhda kämil gelmändir agşam namazda Wal mursalati okuyanda şo surany kämil goşdumy ýa iki böldümi ýa azajyk goşdumy diýip. Her hal Resulullah aleýhissalam ahyrky agşam namazda ymam bolanda Wal mursalati Wal mursalati bir wagt bilmeýän bolsaňyz Amme ýetesâelûn ma amme juz şoň öw ýanyndaky süre mübärek sura Amme ýetesâelûne ýetmäkäňki sura. Agşam namaz okulýar. Wa indel işa zada saklul maraz bihaýsu lem ýestati' sallallahu aleýhi we sellem el huruja ilel mesjid. Fekale sallallahu aleýhi we sellem esallan nas? Kulna la. Hum ýentaziruneke ýa Resulallah. Ýassy namaz wagt bolupdyr. Mübärek aleýhissalatu wessalamyň merizligi bireme agralypdyr. Bireme haldan gidip, kuwwatdan gaçyp, bir mübärek gözlerini açyp, Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ýassy namaz okydylarmy diýipdir. Onuň töweregindäkiler aýdypdyr, Ýok, ýa Resulallah, bular seni gözleşip dur diýipdirler. Kale sallallahu aleýhi we sellem, Za'u li ma'an fil mihzab. Ohm Resulullah aleýhissalatu wessalam maňa bir legen suw getiriň diýipdir. Ohm bir legen suw getiripdirler, bir kersen, bir gap suw. Mübärek aleýhissalatu wessalam üstüne suw akydypdyr. Bireme howam açylsyn diýip. Belkem jemaata baryp ymam bolar ýaly. Fezehebe liýenu'a feugmiye aleýh sallallahu aleýhi wesellem. Mübärek üstünden suw akydyp, ýassa gaşyn ugrajak bolupdyr. Aleýhissalatu wessalam mübärek özünden gidipdir. Sümme afaka fekale sallallahu aleýhi we sellem asallan nas. Ohm özüne gelipdir. Ohm töweregindäkilere aýdypdyr. Adamlar ýassyny okydylarmy diýipdir. Kulna la hum ýantaziruneke ýa Resulallah. Jemagat sep tutup seni gözleşip durlar ýa Resulallah diýipdirler. Kale sallallahu aleýhi we sellem da'u li ma'an fil mihzab. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Bir legen suw getiriň diýipdir. Ýene bir legen suw getiripdirler we Resulullah aleýhissalatu wesselam ikilenji gezek mübärek üstünden suw akydypdyr. Bireme hala geler ýaly. Sümme zehebe liyenu'a fe ugmiye aleyh sallallahu aleyhi ve sellem. Oňam ýene turup, ol otaga gaşyn, mesjide gaşyn geçjek bolupdyr. Resulullah aleýhissalatu wessalam ýene özünden gidipdir. Penşenbe güni mübärek ömründe dört gün baka ýassy namaz wagty. Sümme afaka sallallahu aleýhi wesellem fekale asallan nas? Kulna la hum ýentaziruneke ýa Resulallah. Oňa mübärek özüne gelipdir. Adamlar ýassyn okydylarmy diýipdir. Oňa aýdypdyrlar, Ýok, ýa Resulallah, seni gözleşip durlar diýipdir. Oňa üçülenji gaýtar, Za'u li ma'an fil mihzab, bir legen suw getiriň diýipdir. Ýene bir legen suw getiripdirler. Resulullah aleýhissalatu wessalam üstünden suw akydyp, ýene turjak bolupdyr. Mübärek aleýhissalatu wessalam üçülenji gaýtar ýene özünden gidipdir. Summa afaqa faqala sallallahu aleýhi wesellem asallan nas. Oňam indi özüne gelip, üçülenji gezek özünden gidip, soňram açylandan soňra, Ýasin okydym jemaat diýipdir. Sahabalardan öýüň içinde hezreti Aýşa dagy aýdypdyr. Ýa Resulallah okulanak seni gözleşip durlar diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem Muru Aba Bekrin felyusalli bin nas Ebu Bekre Sytdyk ymam bolsun ýasin okyp bersin diýipdir. Galet Aişe, Aişetu Syddyka razyýallahu anha, Kultu ýa Resulallah, inne Aba Bekr rajulun rakyk, iza qara'al Kur'anal kerim la ýemliku dem'ah, felew emerte gaýra Abi Bekr. Hezreti Aişe aýdypdyr, Ýa Resulallah diýipdir. Abu Bekr ýüregi ýuka adam, seň ýeriňde durup Kuran okysa gözüniň ýaşyny saklap, Saklap başarmaz, ymam bolup bilmez diýipdir. Başga birini aýtsaň nädire, Omar ýaly biri ymam bolsa diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Muru Aba Bekrin felýusalli bin-nas. Abu Bekre aýdyň ymam bolsun diýipdir. Zumma rajaat Aişe. Oňa hezreti Aişe ýene aýdypdyr, Ýa Resulallah, Abu Bekr ýüregi ýuka adam. Namazda ymam bolsa, gözüniň ýaşyny saklabilmez, namaz okyp bilmez. Ondan başga kişi aýtsaň diýipdir. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Liýusalli bin-nas Abu Bekr. Abu Bekr Syddyk ymam bolup okysyn diýipdir. Fesalla Abu Bekrin Syddyk razyýallahu anh tilkel eýýam salawatin fi haýatihi sallallahu taala aleýhi we sellem adada ma ahsa kitabuh. Oňam şo günlerde Resulullah aleýhissalatu wessalamyň özi diri we enemiz hezreti Aýşaň otagyndan eşidip dur, 17 namazy, penşenbe gün ýassy namaz, jumga gün, şenbe gün, ýekşenbe gün we düşenbe ertir namaz. 17 namazy Abu Bekr Siddik ymam bolup, jemaat bolup namaz okulýar. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek şu dünýede bar wagtynda adamlaryň arasynda ýaşap beren halatynda 17 namazy Abu Bekr Siddik ymam bolýar. Duşenbe gün ertir namazda-da Abu Bekr Siddik ymam bolýar. Ahyrky Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ummatyndan gören namazy. Bu gije muň dersini aýdyp, indiki heftelerde ýene yzyny alyp gideris inşallah.